Hiç adama edemek bolun nire aýtjakary bu gazanýan pullarym diýmemiziň esas sebeplerinden biri latte faktordur. Hakykatdan hem köp adama edem zok bolun her gün daşardan bir stakan kofe içmek näle bir uly harjama bolup biler ya. Bu günlük harjama aziýaly gelse de ýyllyk alanymyzda bizi gynandyryp bilýär. Amerikalı yazıcı David Beck tarapyndan ýazylan we ilkinji tapar The Automatic Millionaire adly kitabynda bellenilen latte faktory kiçik harjamalaryň durmuşymyza berýän uly täsirini gözler öňüne serýär. Elbetde ilki başda muňa inanmak kyn bolup biler, sebäbi bir stakan kofanyň bize baýlyk getirjekligine hakykatdan hem inanmak gaty kyn. Ýöne men size bu videomda öz inanşym bilen inandyraryn diýip umyd edýän. Şeýle de bolsa bu anlatma gündelik çykdaýjylary azaltman, endiklerimizi ütgedip, näde baý bolup boljokdygyny düşünýän metafora esaslanýandyr. Bugün bizi baýatjak, jügümizdäki puly köpeltjek. Ol bir stakan kofe, ýani latte faktor hakynda görüň eder. Latte faktory gündelik çykdaýjylaryň uzak möhletde näle uly täsir edip biljekdigini düşündirýän düşünjedir. Gysga çaýdanymyzda bu täsir üns bermän harjaýan, emma gerekli bolmaýan zatlary satyn almagy durduranymyzda elde edip biljek gazançlarymyzy görkezýän bir ykdysady düşünjedir. Ýöne bu biriktirmän diňe biriktirmän, maýa goýmagyň hem esasy zatdygyny unutmaly däldir. Bolýa-da bu latte faktory nereden gelip çykdy? Bu kitabın yazıcısı bolan David'in geçiren konferansiýalarynyň birinde birden maşgala öwredýän zatlaryň tejribede bize peýzasy ýok ahyrym diýip gazanýanym aý soňuna zordan ýetýär. Maýa goýum üçin $5 hem kenara aýryp bilemok diýen sözüni. David Oldenana sen maň gündelik harjamalaryny bir deptere ýazyp bersene diýär we David Oldenanyň ol harjamalaryny gözden geçirýär. David Oldenanyň harjamalaryny gözden geçirenine her gün yerden kofe bulk üçin $5, günörtan 10 bereçeli bolsa süýjü kök üçin $5 harjaýanlygyny gördü. Ýani her gün sagat 10 bereçeli $10 harjaýar eken. Kitabın yazıcısı bolan David Oldenana bu $10'ın $5'ını pensiýa çykgança maýa goýum goýanynyňda näçe dollar gazanjaklaryny bir pikir edip gören diýip sorak berýär. Sonra Zenan'ın şeýle bir jogap berdi, ýani men pensiýa çykgança bu $5 maýa goýum goýan ýagdaýymda $70-80 miň gazanjym bolar diýip pikir etdi. Emma ýyllyk göterim 10 göterim bilen günne $5 maýa goýum edeninde pensiýa çykgança 1,12 milyon dollara eýe bolup biljekligini hasaplap berdi. Kitabın yazıcısı bolan David'in aýdanlary Oldenany üçin bir motivasiýon çeşmesi boldy we latte faktory hem şeýle dogdy. Aramyzda köpemiz munyň maňa näme diýişleri bar hem latte kofam içýän diýip bilersiňiz. Egerde hakykatdan hem şeýle pikir edýän bolsaňyz, onda bu latte faktoryny ilkinji meniň hem öwrenen wagtym pikir eden adam pikir edýäňiz. Emma yazıcıynyň bu ýerde bize aýdýan zady diňe bir latte kofasyndan ibaret däldir. Yazıcıynyň aýdýan zady kiçik zatlar üçin näçe harjaýanlygymyzy bilmeýänligimiz we endiklerimizi ütgetsek munyň durmuşymyzy näle ýagdaýda ütgetjekligidir. Meselen biziň üçin latte faktorundaky latte kofa däl, onuň ýerine çilim bolup biler, fast food naharlary bolup biler, kola bolup biler, başga zatlar bolup biler. Her näme bolsa bolsun, ýöne latte faktor bizim hemmemizin durmuşumuzda bar zatdır. Hemmemiz gazanması kyn bolan bu pulun belli bir bölüğünü bu gereksiz zatlara harjaýas, doğrudan mı? Ýöne bu kiçi, göze görünmeyen harjamalaryň näle bir uly mukdardaky harjamalardygyny hiç pikiremedip görem, zok. Yer onda. Meniň durmuşumdaky latte faktoryny näde tapmaly diýen soragym dörap biler. Bir hepde boýunça her günkü harjamalarymyzy ýazalyň. Bu bir hepde uzun ýelse 2 gün emas bilersiňiz, 3 gün emas bilersiňiz. Ýöne bu günler içinde hiç elek ýagdaýda endigimizi, häsiýetimizi ütgetmän öňküje bolşumyzy ýaly hereket edelim. Hemme zady ýazalyň. Ýani bu ýerde aýtjak bolýan zadym ýani hemme zady ýazalyň. Bir teňgelik zadalykmy ýazalyň, 2 teňgelik allykmy ýazalyň, 100 manatlyk allykmy ýazalyň. We bulary izarlap görelim. Häzir size hayran aldyrjy bir aýdyp berenmi? Aman, Mekan, Ataş adında 3 oğlanlar. Bu üçü ýylda $3000 pul biriktirýär we bu pullaryndan ýylda 10 göterim goşmaça giýerde jelli etýärler.
Aman 15 yaşında pul biriktirmeye başlar ve 20 yaşına çeylediğine 5 yıl maya koymoyar. Ve sonra pulun üstüne pul koşman, pulun 65 yaşına çeyli öz-özünü toplanmağını isteyer. Mekan olsa 19 yaşında maya koymoymaya başlar ve 27 yaşına çeyli 8 yıl maya koymoymaya devam eder. Ve ataş 27 yaşında maya koymoymaya başlar ve 65 yaşına çeyli devam eder. Ataş kem aman ve mekaniyalı yılda $3000 maya koymoyar. Yomunu 38 yıl boyunca devam ediyor. Anka bu yerde olsa size bir sorum var. Kimin pulu köp ha? Aman şeyle demem. Yani hakikatte onca pulum yok lan ben var. böyle oyun için ne? Aman 5 yıl içinde $15.000 pul yatırıp 65 yaşına çelli ol pulunu 10 götürümlük maya koyma koydu. Ve $1,5 milyon kazandı. Nem için? Sebebi mekanın ataştan iri başladı. Bu da maya koyumda vaktin gücünü görkezler. Ayman sana kameranın karşısına geçip aytacağın da bu pulumuzu nire maya koyuma yatırılı. Yani bu arada ne edip bilecek bir de deyip bilersiniz. Size bir daha deyin. Hiç kim bir de bağ tutup vermez. Yani bağ tutma uğra dörülür. Bu sebeptenim katı görüşmek yoktur yani ödünüz tapın. Kısa çaydanımızda latte faktörü pulumuzu nire harcayalığımızı bilmeliğimizi, gerek olmayan zatlardan uzak durmalılığını, kiçik harcamaların uzak vaatın devamında has ulu harcamalara öğrülenliğini ve kiçik adımlar bilen pul toplamak felsefesini özüne layık gören, maddi üstülüğü giden yolda uli rol oynar. Mehriban ildeşler. Bu görünüşdeki videoların devamının gelmeni isteyen olsanız kanalıma ağzı olup, yani videonun halan olsanız dostlarım bilen paylaşıp bilersiniz. İndiki videomda görüşençek, hoş, sağ olun.